Yan habarlardan belläp geçmediýäli Taliban hereketiniň janynyň geçen bombaçysy we ýaragly adamlaryň bir näçesi Owgansanyň parlamentine hüjüm etdiler. 22-nji ýylda Kabul polisiýasynyň medeniýet wekili Ebadullah Karimiň aýtmagyna görä, janynyň geçen ulugly bombaçy parlament binasynyň daşyny özüni partladypdyr. Bu barada kärdeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. Taliban toparına geriyen canından geçen cenkçiler şu gün ýagny 22-nji ýylda Owgan parlamentine hüjüm etdiler. Bu hüjüm zerärli parahaty ilatdan azyndan 18 adamyň ýaralanlygy aýdylýar. Owganistanyň howpsuzlyk güýçleri günortany deňeç jeňçileriň ählisiniň öldürilenligini we deputatlara ziýan ýetmändigini habar berdiler. Paýtaxt Kabulyň howpsuzlyk güýçleriniň ýolbaşçysy Abdurrahman Rahimi bu barada şeýle maglumat berdi. Ina hadaf şi bud ke zamane ki motarba infijar mekona dar aqib azi 6 nafar tahajumi ki budan Maşynda gizlenen bomba parlamentin kapysynyň öňünde partladyldy. Partlamadan soň 6 sany beýleki jeňçi parlament binasyna girmäge synaşdylar. Howpsuzlyk güýçlerimiz olara garşylyk görkezip parlament binasyna girmäge ýol bermediler. Netijede söwüşçileriň ählisi öldürildi diýip Rahimi aýtdy. Duhul azya jelawgiri mekona we har 6 azya az bayn raftan. Owganistanyň paýtagty Kabulda şu gün ýerden bolan şol çaknaşyklar ençe sagat dowam etdi. Ol il arasynda uly howsalanyň düremegine sebäp boldy. Kabulň ýaşaýjylarynyň özüni Muhammed diýip tanadan biri bu bolan waka barada Azatlyk radiosyna şeýle görüň berdi. Dasar kar budum kemje ek defa. Ýa ateş sırf bolaşdy, bisar sadaj bola bud. Men ýerden öz işlerim bilen başagaýdym. Birden güýçli partlama boldy. Görşüňiz ýaly şol ýerden henizem tüse çykyp durup we ok atyşygyň sesleri eşdilýär. Biz şol ýerde näme bolup geçýänligini bilemizok diýip Muhammed aýtdy. Owganistanyň Içeri işler ministrligi söwüşçilerden biriniň özüniň maşynda ýerleşdiren bombasy partlanda we beýleki 6synyň bolsa howpsuzlyk güýçleri bilen çaknaşykda helak bolanlygyny habar berdi. Bu hüjüm ençeme aýa çeken jedellerden we alalaşmazlyklardan soň ahir soňy bu wezipä belenen täze gorunmak ministerini parlament agzalary bilen tanıştyrmak üçin geçiriljek ýürüýte duşçuk günne gabat geldi. Taliban toparnyň medeniýet wekili Zabihullah Mujahid bu hüjümüň özleri tarapyndan amala aşyrylanlygyny ma'lum edip beýanat bilen çykyş etdi. Mundan özel hepdäniň aýagynda Owganistanyň günorta Helmand vilayetinde hem güýçli çaknaşyklar boldy. Demirgazyk Owganistanyň Täjikistan bilen serhetleşýän Gunduz vilayetinde hem soňky 2 günden bäri jeňçiler bilen ýurdun howpsuzlyk güýçleriniň arasynda güýçli çaknaşyklar barýar. Habarlardan ma'lum bolşyna görä şol vilayetde jeňçiler 2 etrapy basyp aldylar. Bu çaknaşyklar daşary ýurt harbalarynyň uly bir böleginiň Owganistany terk etmeginiň iyi süre ýüz berdi. Demirgazyk Owganistanda soňky döwürde güýçlenen söwüşçilere özleriniň Islam döwleti atly ýaragly topara degişlidigini aýdýan jeňçileriň hem gatnaşýandygy aýdylýar. Şol toparyň Owganistanda hereket edýän bölüminiň esasan Merkezi Aziýa ýurtlaryndan bu ýere uruşmaga gelen jeňçilerden ibaratdygy aýdylýar. Kärdeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Owgansanyň paýtagty Kabulda Taliban hereketiniň Owgan parlamentine eden hüjümi Demirgazyk Owgansanda soňky 2 güniň dowamında ikinji etrap söwüşçileriň gözegçiligine geçen mahalna gabat geldi. Owgansanyň Demirgazyna ýerleşýän Gunduz welaýatynyň 2 etrapy soňky 2 günlükde söwüşçiler tarapyndan basylyp alyndy. Çardere hemde deşterçi etraplaryna çaknaşyklarda onlar çadam ýaralandy. Bu barada Kabul habarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. Gunduz welaýatynyň 2 etrabyny jeňçiler basyp aldy. Hüjümçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militanlaryň bardygyny ýerli resmiler aýdýar. Gunduz şäheriniň goýunda talep söwüşçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk dowam edýär. 70 töweregi Awgan harbiýleri jeňçileriň gabawynda galdy. Çardere atly etrapynda çatışygyň barýanlygyny Gunduz welaýatynyň hakimi Muhammed Omar Safi aýtdy. Bu etrapyň Ulamaly atly depesinde ýerleşen Awgan güýçleriniň henidem jeňçileriň gabawyndadygyny hakim boýun aldy. Hakimiň aýdýşyça Çardere atly etrapynda jeňçilere garşy harby operasiýa entek başlanmandyr. Onuň üçin Awgan güýçleri taýýarlyk görýär. Daşta arçy atly etrapynda hem çatışyk boldy. Bu etrapam jeňçiler şu gün 22-nji iýunda ýerden ele geçirdi. Awgan güýçleri Takhar welaýatynyň Hojagar etrapyna tarap ýyda çekildi. Gunduz welaýatynda howpsuzlyk şertleri gowdal. Ýöne Awgan güýçleri jeňçileri ýok etmek üçin taýýarlyk görýär diýip Safi aýdýar.
Çardere atly etrap Gunduz şäheriniň golanynda ýerleşýär. Jeňçiler Gunduz şäheriniň ýakynynda toplanypdyr. Gunduz şäherine de jeňçileriň göhem salýanyny deputatlar aýdýar. Daşty artçy etrabynyň şu gün ertir jeňçileriň eline geçendigini Awganystanyň Milli Mejlisiniň Gunduz welaýatynyň agdasy deputat Hanym Şükriýe Peýkan aýtdy. Gunduz welaýatynyň Aliyabad atly etrabynyň we Imam Saýip atly etrabynyň hem howp astyndadygyny deputat belläp geçdi. Awgan güýçleri we etrabyň resmileri daşty arçydan gaçyp çykdy. Olar Takhar welaýatynyň Hojagar atly etrabynyň Hazarbag atly regionuna baryp pena aldy. Ýöne Takhar welaýatynyň Hojagar atly etrabyna da jeňçiler we hemsalýar. Takhar welaýatynda da Islam döwleti atly topara agrarly jeňçiler ýerleşdi. Awgan güýçlerine garşy Eseweşýanlaryň aglabasy daşar ýurtly jeňçiler. Gunduz welaýatynda Merkezi Aziýaly militanlar maşgala agdasy bilen ýerleşdi. Deputat Şükriýe Peýkan aýtdy. ولسوالی دشتارچی هم سقوط کرده و مخالفین این فعلا در بین ولسوالی و قماندانی امنیه هستند. تمام مسئولین Gunduz welaýatynda ýagdaýyň dartgyllydygyny bu welaýatyň welaýat geňeşiniň başlygy Muhammed Yusuf Eýubi aýtdy. Çardere atly etrabyny basyp alandan soň iýdi süre daşta arça atly etrabynam Talibanyň basyp alandygyny deputat ma'lum etdi. ولسوالی چاردره سقوط کرد امروز ساعت 7 صبح ولسوالی دشتارچی Awganystanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň agdasy senator Gül Muhammed Resulynyň aýdyşyna garanda Gunduz welaýatynda Islam döwleti atly toparyň söwüşçileri uruşlara gatnaşýar. Etraplaryň basylyp alynmagynda Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň uly roli bar diýip senator aýdýar. حضور داعش قندوز ولسوالی‌هایی که خود خورده میره ولسوالی دروز به این طرف در ولایت قندوز خود خورده Gunduz welaýatynda türkmen we özbek köpçilikde ýaşaýar. Gunduz welaýatynyň 6 etrabyndan 4 etrabynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenlerdir. Çardere, Daşta Arçy we Imam Saýip atly etrabynda ýaşaýan türkmenleriň owalaryny jeňçiler öň basyp aldy. Emma Kalaýdal atly etrabyna aralaşmagy jeňçiler başarman gelýär. Jeňçilere garşy türkmen ýaragylary göreş alyp barýar. Şaýmerdan Olam Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleşmede Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky bir hepdäniň dowamynda paýtagyt Aşgabatyň Parahat 1, 2, 3 we 4 kiçi etrapçalarynda suwuň ençeme saatlap kesilenini habar berilýär. Bu ýagdaýyň bolsa ýaşaýjylarda käbir kynçylyklary, hususan da arasaçylyk meselesinde bökdünçlikleri döredenini aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Turwanyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Aşgabatda paýtagtlaryň suw bilen üçünçülüğündäki kötürüşlikler dowam edýär. Geçen hepdäniň anyny Aşgabatyň Parahat 2 mikroraýonuna bütün gün suw bolmady. Kamna gulluklarının habar vermegine göre su beýleki Parahat 1, 3, 4 mikroraýonlaryna hem bolmandyr. Anna onu ýer bilen kesilen su ertesi şelme onu ýerden berildi. Şonda hem su odýan gowy akmaýardy. Mikroraýonyň ýaşaýjylary akşama çelni çala akkan su bilen oňmal bolurlar. Şelme gijesi kadalaşan su ertesi ýekşenli akşamy ýene kesildi. Parahat mikroraýonyna suw şuň hem kesildi. Gün ortana gola kesilen suw entäm ýok. Häkimetler Parahat mikroraýonunaky suw üçünçülüğündäki 4 güne çeken bökdönşlikleri 10 ýyl awadançylyk prospektinaky suw turwasynyň ýarylmagy we onuň sarsylmagy bilen düşündirýärler. Häzir 10 ýyl awadançylyk köçesiniň Türkmenbaşy we öňkü ýubiley köçeleri bilen aralygynda awatlaş işleri alınıp barýar. Köçe dowlugyna gazylyp bir tarapy asfaltlanly, beýleki tarapyna bolsa inne asfalt yazılmaly. Emma bir hepde muny ozal hem Parahat mikroraýonyna suw kesilende edilşiniň ýaly düşündiriş berilipdi. Parahat mikroraýony paýtagyt boýunça iň iri raýonlaryň biri. Bu mikroraýonlarda müňlerçe adamlar ýaşaýar. Emma bu Ramazan ýerli häkimet wekilleri bu raýonyň ýaşaýjylary suwsuz galanlaryna hiç ýardam bermediler. Mysal üçin ýöýte awtologlar bilen bu raýonlara suw daşalmady. Bundan başga da ilki başda suwun kesilmeginiň sebäbini hem olardan anyklap bolmady. Doğrusu sonra bilen jaň edlerini köplen şaharatda kamla gulluklaryň telefonlaryny galdyrýan adam da ýokdy.
Adamların käýerler goloýlaryna ýerleşen fontanlardan suw alýan bolsalar, käýerleri dükanlardan 5 litrlik aga suw satyn alýarlar. Käýerler bolsa ýöreçi gaplarda ýa-da wanalarına suw doldurup goýýarlar. Ýergelene welläkkeşlik suw parahat mikroraýonlary köp gatly ýaşaýyş ýerleriniň ählisinde ýeňäli rejimli berilýär. Ýagny ýerden saat 6-dan tä saat 24:00 çenli suw berilýär. Şondan soň suw kesilýär. Şol rejimli suw hem kadaly berilmeýär. Köplenç ýokarky gatlarda kwartiralarda suw çalakýar. Üstesine de suw aram-aram kesilip durýar. Hususan toňuz aýlaryna suw peselýändigini ýerli ýaşaýjylar gurrun alýarlar. Ýergelen aýsa gurrun edilen parahat mikroraýony 2017-nji ýyllaky Aziýa oýunlarynyň geçiriljek Olimpiya şäherçesiniň goloýuna ýerleşýär. Häzir bu mikroraýonlaky ýaşaýyş ýerleriniň daş geçipleri awatlanýar. Emma şol ýerleriň suw, elektrik togulary üçinçiligindäki ýüz berýän meseleler entek dol çözülenok. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň käbir etrapçalarynda suwun kesilip durmagy bilen baglanyşykly wakanyň Parahat 7 kiçi etrapçasynda hem ýüz berenini aýdylýar. Kä halatlarda 13 saat çemesi kesilýän suwun ýaşaýjylara ýetiren täsirleri barada gurrun edilýän sebitde ýaşaýan habarçymyz Sultan Açylba bilen söhbetdeş boldyk. Sultan aýda Aşgabatyň Parahat 2 we başga da käbir beýlik sebitlerine bolşaýaly Parahat 7 mikroraýonunda hem suwun kesilip durýanyny habar berilýär. Siziň ýaşaýan sebitiňizde näçe günden bäri suw kesilipdir, hem de suw kesilen wagty näçe wagtlap kesilýär? Sähraşy soňky döwürlerde biziň Parahat 7-de suw kesilmesi tez-tezden ýüz berip başlady. Näşe 13-nji iýun güni suw kesildi saat gündüz 3-den akşam 7-e çelli. Ondan soň 19-njy iýunda gündüz saat 3-lerde kesilen suw 20-sine geçenýiçe daňdan saat 4-lerde berildi. Anha şunem güner tandan bäri saat 12-lerden bäri bizde suw kesikdir, henüz berilen onha 3 saat owrak 4 saat bolup barýar suwun kesilenine. Sultan aýda ine suw kesilen wagty siz nereden suw alýaňyz ýa-da edil beýlik ýaşaýjylar ýaly siz özüňiz hem nädip suw bilen üpçün bolýaňyz? Suw üçinçiler sährakaty kyn ýagdaýda öretdi. Anha meniň masalam uldal bir 200 adam bolup öýde ýaşaýat şonuň üçin meniň hemisi baklaşgalarda ätiýaşlyk suw alyp goýan, ha 5 litrlik baklaşgalarda 4 sany ätiýaşlyk suw hemisi durýar. Onda da ýa-ni hajatxanalar üçin bu ätiýaşlyk suw ýeterlik bolanok. Tomysyň güni hajatxanalarda ýa-ni suw akman dursa, öýlerde ýakymsyz iş ýaýrap, gaty kynçylyk, kelekçilik ýagdaýlar öretdi. Indi bu meniň ýalyk giçirak masalanyň ýagdaýy. Emma 7-8 çağaly uly masalalar bar. Şular gaty kösençlik çekýärler. Şu çağalaryň daşarlarda aýlap aýak ýoluna akdyp gören adamlar bolýar. İlatyň ýaşaýjylaryň arasynda daşaryk çykarýarlar çağalaryny. Ondan soň şu suw kesilende şäheriň bar ýerinde nerede suw akýan bolsa şäheriň içinde. Adamlar maşyna adamlar şo ýerlere gidip baklaşga bilen şäheriň içine aýlanyp suw bar ýerlerden suw daşýarlar. Ondan soň şu biziň Parahat 7-de bir ullakan bir dukan ýa bazaram ýok. Häzirlikçe bir 3 tane hususy dukan bar. Şonda ýekide baklaşgada suw galmat diýip ýaşaýjylar gurrun etdiler. Şu kommersiýa dukanlarynyň suw satyn alyp şonuň içindäki ýaşaýyşlyk satlyga goýulan suwlaryň hemmesi satylyp gutardy diýilýär. Sultan aýdyn bu mesele boýunça şu ýaşaýjylar resmiýlere ýüz tutýarlarmy? Tutan bolsa olara näme jogap berilýär? Sähra elbetde her kim şu ýa-ni suw üçinçilik edarasyna ýa-da öý upravleniýasyna jaň etdi biziň ýerlerimizden sebäbini sorýarlar. Sebebi boýunça liniýada awariýa boldy diýilýär. Başga bir düşündiriş berilen ok bulara. Ondan soň suw haçan bolýar diýip soralan wagtynda anha 3 saatdan bolar, 2 saatdan bolar. Awatlaýyş bejerişleri bar ýa. Anha suw berilýär diýip şoňa jogap berýärler ýöne ol ýam 12 saat 13 saat çekýär şol 2 saatdan suw beriljek diýeni adamlar şoňa ananam garaşyp oturýarlar, 2 saatdan 3 saatdan suw berjek diýdiler diýip garaşylýar. Ýöne şonu nerede ýarlýar, ol nähilek ýarlýar, halk onu bilen ok. Haýsy territoriýada ýarlýar ýöne şu suwun kesilmesi gaty tezden ýüz berýär. Sultan aýda Aşgabatyň Parahat 7 kiçi etrapçasyndan gepleşigimizde gatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun Sähra, sag aman islen.
Aşgabatyň suw üçünçligi bilen baglanşykly ýüze çykan bök dönüşliklerinden soň ýurdun Günwataryndaky Balkan welaýatynyň agy suw üçünçliginiň ýagdaýy barada taýýarlan maglumatymda ýetýär. Bu welaýatyň merkezi şäherine agy suw günne diňe 4 saat ol hem 2 tapgyra bölünip berilýär. Emma rejimli berilýän bu suwdan hem şäherleriň ençemesi has dogrusa aglawasy dolu peýdalanyp bilmeýärler. Balkan welaýatyna kawarçymyz Wepa Amanowyň uğradan maglumatlary esasyna kärdeşim Merdan Sarifowyň taýýarlan maglumatyny dinlädiň. Balkan welaýatynda agy suw üçünçliginiň ýagdaýy Türkmenistanyň beýlik sebitlerine garanyňda has yaramaz bolup galýar. Mysal üçin ýurdun Günwatar welaýatynyň merkezi şäherinde agy suwy günde diňe 4 saat, ol hem 2 tapgyra bölünip berilýär. Balkan awatlalary agy suwy ýerden saat 6-8 we giçlik saat 7-9 aralygynda göwerilýär. Emma rejimli berilýän bu suwdan hem şäherlileriň ençemesi has dogrusy aglawasy dolu peýdalanyp bilmeýärler. Çäkli berilýän suwuň basyşynyň pes bolmagy üçin ol köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň birinji gatyndan ýokary çykmaýar. Käbir şol sanda şäheriň 205-nji, 206-njy, 207-nji, 147-nji, 148-nji, 157-nji kwartallarynda bolsa suw hatda birinji gata çelini hem çykmaýar. Bu ýagdaýdan çykylgy hökmünde her bir gatyň ýaşaýjylary gelýän suwuň akymyny güýçlendirmek üçin öz hasabyny suw nasoslaryny oturtmaga mejbur bolýarlar. Emma ortaça 60 manada durýan nasoslar hem suwuň gadyl akymyny ýeterlik derejede üpçün edip bilmeýär. Haçanda ýaşaýyş jaýynyň ençeme hojalygy bir wagtda suw nasosyny ulananlarynda şol tamyň beýlik ýaşaýjylary nasos işledäýenlerinde de suw alyp bilmeýärler. Bu ýagdaýdan gürrüňe giden jaýyň hojalyklary rejimli berilýän suwy hem öz arlarynda paýlaşyp nasosy işletmegiň tertibini ılalaşýarlar. Suwuň çäkli tertipde akýan pursady Balkan awatlalar aglawa hojalyk we gigiyena hajatlary üçin ulanjak suwuny ýürite gaplary doldurup öňünden taýinlamak bilen gün görýärler. Hojalyk jaýlary döwleti degisli edaralar şol sanda çağlar baglary we keselhanalary bolsa öz howlularynda uly sisternalary awdallaşdyryp suw meselesini çözmäge finansiýarlar. Şol bir wagtda Balkan awatda suwuň çäkli ýagdaýda berilmegi bilen birlikde suwuň hili bilen bagly ýagdaýlaryň hem bardygyny ykdalýar. Ýaşaýjylar krandan berilýän suwdan öl heňiň ýysiniň gelýändigini, gaplarda saklanýan suwlarda çägli çökündüleriň hem emele gelýändigini aýdarlar. Gepin gerdisine görä aýtsak, ýaşaýjysy 120 000 töweregi diýilip hasaplanýan Balkan awatda suwy filtrleýän ýürite arasaly istisgalarynyň biri de ýok. Tomuz aýynyň gelmegi bilen şäherde suw üçünçliginiň ýagdaýy hasda kynlaşýar. Jowzaly ysdyda şäheriň durly künjeklerinde suwuň ençeme günnäp kesilýän halatlary hem bolýar. Mysal üçin şu aýyň başynda Balkan awadyň Bay Owo adlandyrılan sebitinde we 205-nji, 206-njy we 168-nji kwartallarynda suw 30 sagatdan da aşa wagt kesildi. Balkan awatlalar agy suw üçünçiligi bilen bagly oňaýsyz ýagdaýlar barada şäher we vilayet häkimliklerini ard edip ýüz tutsalar-da öz nalyslarynyň jogapsyz galýandygyny aýdarlar. Türkmen häkimetleri ilaty agy suwy bilen üpçün etmek bilen baglylykda işleriň alınıp barylýandygyny, suw süýjediji detalaryň taslamalaryna garalýandygyny habar berýärler. Emma resmi metbuatda Balkan awat şäherinde bu uğurda nähildir bir işleri alyp barmagyň gözüňünde tutulýandygy barada hiç hili maglumat berilmeýär. Balkan welaýatyna kabarçymyz Wepa Amanowyň uğradan maglumatlary esasyna kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň çoğunly daçalyklaryna jaýlaryň dolu ýumrulanyny habar berilýär. Bu sebäpde diňe tamdyrlar ýykylmany alyp belli we 50 ýerlerde bolsa gum depeler döredilipdir. Şeýle bu sebäpde welaýatlardan gelen 30-40 çemesi ýük maşynynyň bardygy we olaryň hem jaýlardan galynlary ýygnap alýanlygy habar berilýär. Kärdeşim Muhammed Tahir bu barada has giňişrak maglumat almak üçin bu sebäpde aýlanyp gelen ýadyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşýärler. Amanmurat çoğanlyda edil şuun kügün näme galypdyr?
Çoğulluda zaylara yıkan yumran edilipdir, tekirlenilipdir, üstünden yürüytü buldozerlar, traktörler yürüdülüp, hem de belli yerlere getirip kum depelerini döredipdirler, yürüytü maşinlerini getirip, onu şol harap olup yatan kuruluş materyallerini geçen adamların gözüne eğilmezliği için, zayin yıkılan iyidini yitirme için getirilen kum deydiler, şolunu basım attı traktörlerin kömeğiyle, buldozerlerin kömeğiyle şol yıkılan zayların üstüki katlığı yapılacak. Şu tayda zay yıkılanlığı yine gayrı göze eğilecekler. Onun ikinci bir men gözmeyle zat şu tayda tandırları yıkmağı heddedip bilmeyenlerler. Men umum hasapta şu tayda bir diye tanımadım olun önü 50'den köprek, belki 60 doğru tandır yıkılmanı alıptır. Şolorun kolay oltumuna barmandırlar. Kalan ehli adı yıkan yumran ediptirler. Yine de bir men gözmeyle neyde şol çoğulluda pezinden bir 30-40 tane yük maşini var eken. O yük maşinlerin yurdun dürlü velayetlerinden, alaytada Marwa Daşol velayetinden gelen maşinler, yarlarına da yürütör kömekçi uyuşlarım alıptırlar. Her maşinin yanına 3-4 adam işleye. Şu yerde kalan kaçan kuruluş materyallerini söpleyerler. Ama da ol yan kaydan zatlarınızı şol jayların yaşayıcıları yığnamadılar mı? Yaşayıcıların Anruzi xaridar tapana özünün yıkılayan zayini şol kuruluş materyallerini satın alacakları lükkölüğüne sattılar. Ondan şol zayları yıkalların inverur hasaplan kuruluş materyallerini alıp gittiler. Azap çekip yığmamalı kuruluş materyallerine boyup gittiler. O yaşayıcılar nur onsuma olay zay yıkıllı olan neredediğini doğru hiç kimem ayıp bilmem ki diyen olsun göçönünü yer bilir konunun kol bilir diyen yağdaya düştüler. Ama da çoğunlu bilen birlikte şor dağçılarım yıkılıp başlanıptı. Şor dağçılarında edil her gün nemeler olup geçiyor. Şor dağçılarını zaylara umuman doğruleyen yani yıkılıp oturuluptur. Yani şol entek zaylan yıkılan yerine bir gerekmeyecek şol artık mesleğiler, dövük kerpiçler, yine gayrılar, beton bölükleri, şifir bölükleri, belli yerleri yığılıp depe koyuluptur. Olar yürütü maşininden ekidilecek mi ya? Olmasa güçlü teknikan urgusu bilen uğradılıp şu yerin yüzüne yayradılacak mı? Onu bilen adam yok. Yönür belirlenizler yıkılan şorda açılarını esası köşelerin uğrundaki elektrik toğunu geçiren linyalar avatlığına dur. Timlerin yerine yerli yaşayıcılar onların gizelerine sıralarının da yakılayarlığına ideyalar. Komşu şor patiyoloğunun yaşayıcılarından soranımda olur deydiler. Şu yerlerde bakın 2 katez zayları, kovlular salınacak. Hem de ilatı 30 yıllık mühreti bilen kardına ipoteka satılacak bilen gururum var deydiler. Gururum ne derecede ne derecede yalan ben onu tasdiklap bilecekler yönü. İyilisinden gururum şeyle. Olya hamamradağı veren maglumatın için köp sağ olun. Sizden sağ olun, işiniz revat olsun. Kardeşim Muhammed Tahir'in ýa-da Aman Murat Bugay bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, efire giden maglumatlarymyz barada ýa-da beýlik meseleler barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat e-mail belisi gmail.com e-mail adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.